Odadan avadada hizmatda bolup bören Merdanjany öldü. Muhammedşah'ın çakırı bilen Merdanjanyň ojagyna geldik. Ýaşy uzun bolsun. Dünya inen perden, hayırlı perden bolsun inşallah. Canım sağ olsun. Adam Muhammed nurunu berek bolsun maşallah. Jigilenmez doganlaryň en gowaýlylary atdyna hemen taňda çağırýar. Bu dünýäň derdi näme? Ay parakatçılık esasy bar problem. Dünýäň derdi. Şu dünýäň bar derdi parakatçılık asugdoluk da şu var. Brat, bu dünýäň derdi var. Sino brat, sebäbi näçsen? Doğundu Allah Taala garip bolup doğulur ya da dünýä inlerýä nu garip bolup insanyna da garip bolup gitmek ýaman mukadýan sebäbi geleniň öwre baý bolup gitmeli mukadýan men. O baylyk, maddi baylyk mı ya? İman taraftan, din taraftan. Maddidir la brat. Bu dünýäň derdi. Näme de kadra can taýlak bilen ok. Agdy berlik parahat ýurdumyz asmanymyz atuda bolsun. Bu dünýede başga näme? Bu dünýäň derdi, Allah'tan dünýä dert vermedin. Dünýäň derdi aýralyk. Aýralyk bolmasyn. İlkinji täsir jogap. Dünýäň derdi. Ay dersiz adam ýokdurlar bilmedim daram bu dünýäň derdi. Her kimin dertdiler. Yani esasına dert bolmasın, kovluk bolsun inşallah. Asuda ýurdumyzda diňe toý bolsun, dertler ýatdan çykyp yani. Şu dünýäň derdi, dünýäde aslında dert ýok, Ceyhunjan. TikTok'lu mesele diýen, TikTok islenlik platforma, şu ýerde aýdaýyn men. Öz ullanşyňa bagly. Men öňümden çykýan belli kontent ba, sen öňünden belli çykýan kontent ba, sen özüňi nira urukturýan, şoňa bagly. Adamlar TikTok günakarlaýarlar, ýok. Birinji öz edýän interesine üns bermeli. Berdi bi my way. Amca salam aleykum. Berdi bi salam aleykum. O me aşyny ýagdaýlar. Amca sana soraw. Aha. Men ikinji klasda sizi görüp dinleýärkem, şo wagtky sesiňiz, şo wagtky ýüzüňiz indi şu 26 ýaşadyň ha. 26 ýaşda sizi görüp dinleýän bolýan, şo sesiňiz, şo sypatyňyz myň syry näme dagym? Ajinza men mara. Hiç sorda niýet edem okda bilen. Ha, näçe edem o? Bolýa. Canım dekla mut kahin puriya मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ देखी कर कला कैसे मजबूरियाँ Yine daktan dinle kofyeden şu vat ağzı kakyan Fili atlamacak bolup bakana tapyan Kete başaryan Kete deliranı benim özümün alıp baryan Bakman dostlar, bu BK Media Show'da tädirlikler gutoranok. Sebäbi bizde şular ýaly oglanlar bar. Bakman dostlar, şulaydym mailnama boýunça soň çykmaly. Haçan çykmaly doýdy? Noýabrda ýa çykarmalyk da. Bizim mailnamamyz boýunça 2024-nji ýylyň noýabr aýyna çykmaly. Şaýdym ýöne biz şular oglanlar. 2023-nji ýylyň noýabrynda aga bulaşdyrmasana. Umuman güýde çykmaly aýdym. Ýöne şular oglanlardan karar berdik şulaýdymy ýakyn günlerde çykarýar. Ha doýdy? Owa, netip bolsa. Çykarýar meýle. Sadece günden netip. Atlaja. BK Media Show paslayan harekette. Onda ýene bir tapar. Yeni Daktan dinle kofyeden şu an ağzı kakyan Fili atlamacak bolup bakana tapyan Kete başaryan Kete deliranı benim özümün alıp baryan akıl minlik yürü şu at yürek minlikten. Şeyleyeni, şaydama koşuyun seni. Dinle hani, güle güle dinleyen seni. Şeyleyeni, şulaydama koşuyun seni. Dinle hani, güle güle dinleyen seni. Assalamu aleykum mehriban adam. Dinlep qowurup bören aydym mi?
bir näçe dinleýijiler şulaýdym sana gowy eşya ýerine ýetirdim diýip garaşýan ekenler. Ýerine ýetirdim, gowrumdan tururdy, umyd edýän. Ýöne häzirlikçe goýarjak tek häzirlikçe Saul Halifa hemem feudaydymy, feudatyny feudalaşary. Zana sağ ol. Bakalıkça menden täzeler araşan dinleyijilerim üçin boş goýamak istedim. MP3'sini birinji gezek aýdymy klipli MP3 görnüşini oklayan şonu goýberjek. Please ladies atda aýdymy nesip bolsa ýakyn bir kunlukda MP3'sini paýlaşjak siz bilen. Aýdym diýsen şeýle gowy, letnice bolly, nesip bolsa goýar. Baharda dostum bana, sen men geçtin terbevle. Terbağırdım sen daşında, dönüp aşık bir bilmile. Terbağırdım sen daşında, dönüp aşık bir bilmile. Ümsüp barayan yürük yeller, yar aradım konuşurmalı mı? Hey, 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 konuşurmalı mı? Bizi ayırasanan yollar, inni kaydıp düşürmalı mı? Beni ayırasanan yollar, inni kaydıp düşürmalı mı? Beni kaydıp düşürmalı mı? Yüreğime dadeyi, kara gözüm düştü boy. Men bugün yeneni gördüm boy. Kara gözüm düştü boy boy. Men bugün canamı gördüm boy. Gördüm eneni gördüm doy. Men bugün sonanı gördüm boy. Arı mergen tarif eder dadi, sallananna udinedir boy. Hak aşıklar ballandadır boy. Men bugün eneni gördüm dadi. Hak aşıklar ballandadır boy boy. Hak aşıklar ballandadır boy. Men bugün eneni gördüm boy. Gördüm eneni gördüm boy boy. Men bugün sonanı gördüm dadi. Gördüm eneni gördüm boy boy. Dağlarda dumanı gördüm boy. Hurra! Kadehte veren yere